Satilgan narsaning qiymatini nesiya bolan pillasida qimmatroq satishlik, naqd bolan pilla arzon satishlik. Bunun şaran hiç bir müşkül yok, şaran durust bolýar. Nesiyany qimmat, naqdy arzon edişlik. Şunun şekilde goş haydap berýän adam hem naqd bolan pilla arzon haydap berýär. Goş pulsy arzon. Nesiye bolan pilla bolsaýym qimmat bolsa, nesiye bilen naqdyny goş haydap berýän adam fark berýän bolsa, munuka hem şer'an hiç bir müşkül yok, durust bolýar. Elbetde naqd surat bilen nesiye surat ha ziyat fark etýän bolsa, nesiye bolsa hili qimmat, naqd bolsa puly onda arzanrak haydap berýän bolsa, o surat bimurowwatlyk bolýar. Ondan hasatan şul goş haydatjak adam hajatmend bolsa, garyp bolsa, ekin tabe gelip tu naqd berip goş haydadara puly ýok. Şon ýanak pillasynda mejburlygyny bilip, indi mejbur bol näçe diýsem hem haydadar bol nesiye şunça bolsa haydap berjek diýip ýokarrak aýtsa hem maňa haydadar diýip mejburlygyny bilip has köpürak goş pulyny aýdyp haydap bermeklik bu hilaf murowwat bolýar. Müşkat şerifde gelýär. Abdullah ibn Umar radıyallahu ta'ala anhudan rivayet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Rahmet ýollara Allahym rahmet ýödipdir. Ýeriň ýüzündäki mahluklara rahmet ediňler. Onda sizlere asmandaky zat Allahym sizlere rahmet eder dipdir. Ýene bir hadisde gelipdir, bir adam merdimlere rahmet eden ýok bolsa Allahym oňa rahmet eden ýok diýip. On ýanak zulm edip, garyp adama zulm edip, onun mecburluğundan istifade edip has qummat alıp nesiye haydap berýän adam o bilen bir rahimlik etdigi bolýar. Garyp adamlar rahmet edilmeklige, şafkat edilmeklige mustahyk. Oňa rahmet etmeli. Has köp qummat haydap berse, amda hilaf murowwat bolýar. Eger onça qummatlar salça fark etýän bolsa naqd bilen nesiye, onda nuqsy ýok. Onda bir murowwatlyk ham bolan ýok. Wallahu alam we ilmu.